Tikki. Tikki. Al. E saňa gaharym gelýär men. Waý waý kelle. Gaharym gelýär. Waý waý kelle. Näme kelle? Günde gaharym gelýär diýip ýörsüň sen. Günde gaharym gelýär. Günde kellem agyrdy. Sen näme gijä galýaň? Gah kellem agyrdy ýaman. Kellem agyrdy, kellem agyrdy diýip. Şu kelläň agyrsa näme etmelidigini bilýäňmi? Bilemok-da. Bileňokmy? Bilemok. Aýdaýynmy? Hawa. Şu barmagyňy gapa gapjadaýmaly. Barmagym agyrar-da. O kelle agyryň aýrylýar-a. Ewe. Onsoňam bar-a, meň gaharymy getirmeý sen. E, günde bir hili gaharyň gelýär-aý seň. Hawa, gaharymyň meň bar-a, üç derejesi bar. Gaharyňam bir derejesi bormaý? Nähili derejesi bar ýok? Bileňokmy? Bilemok. Görkezeýinmi? Görkez hany. Boldy. Telefonyňy ber bärik. Telefonyňy ber. Hä? Häzir şu taýdan indi aýlaýas. Kim aýlaýaň? Çem gelen belgä aýlajak. Hany aýla. Çem gelen belgä. Çem gelen belgä aýla. Ine gaharyň birinji derejesi. Hany? Häzir ine. Hany? Ine aýladym. Çem gelen belgidir. Aha. Alýo. Alýo. Salowmaý. Waleýkim essalam, waleýkim essalam, salam ber bermer, salam bermer, waleýkim essalam, amanmy-ow? Aman-a däl. Esenmi? Ýok, esenem däl. Aý how, aman esenmi diýýän, nätdiň-aý muny? Amanam däl, esenem däl. Aý, kim onda sen how? Ýok, seň özüň demem-aý. Sen kim, sen kim? Adyňy aýt, adyňy. Garly men. Ha, gar, aý, ýok, tanamadym-aý, tanamadym. Aý, bolýa. Şu jüjürlermikän-aý? Kim? Jüjürlermi? Ýok, ýalňyş düşdüň-ä, jüjür däl men, başga biri. Ýok-ow, sesiň jüjüre meňzäp dur-a, jüjür. Ýok, ýok, sen ýalňyş düşdüň diýän, men bazarlap ýörün, meni aljyratma, ozalam aljyraýan. Iki kilo almaňda çeksene, birem dört sany depder ber, üç sany ruçka. Heý, goý telefony! Jüjür! Goý! Goý diýän men saňa, men goýubilemok, ýaňy aldym telefony, goý diýän! Goý! Ine, gördüňmi? Ha, birinji derejesi. Birinji derejesi. Ikinji derejesi näme? Gaharyň ine, indi ikinji derejesi. Ha, indi kim aýdýar? Ýene, ýene ýaňky belgi aýlaýar. Eýlemi, hany? Hawa. Ana gitdi. Diňle. Diňleýän. Ine ikinji derejesi. Hany? Alýo. Alýo, hawa şundan çeksene şony iki kilo. Alýo, how, how. How. Neme jüjür senmaý? Aý, ýene senmaý? Jüjür däl-ow men, nätdiň-aý muny? Jüjür däl, sen-eý. Sen kim diýdiň adyň, ýaňy? Eý, jüjür, sen-ä Jüjür däl-eý, men-eý, jüjür däl, men bazarlap ýörün, beýtme onda-ow. Eý, jigim, alsana iki, iki kile depder al, üç kile-de ruçka, eý, nätdiň-aý muny-eý? Sen-eý, goý telefony. Adyň kim, Garly? Garly. Jüjür, jüjür. Sen, Eý, garly, sen garly däl, sen wah buzly bolýanym bolsaň, şu eräp ýere aksaňam men seni taparyn-aý, eşitdiňmi? Gaýdyp şu nomere jaň edäýmegin, Aý, jüjür köşeş. Eý, sen-eý, goý diýýän saňa! Gördüňmi? Ikinji derejesi. Bir ikinji derejesi. Indi üçünji derejesi. Üçünji derejesi ha. Hany? Ine. Ýene ýaňka. Ýene ýaňky berdi. Ýeri. Ana gitdi. Alýo. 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 Alýo, jüjür gowumy ýagdaýlar? Waý! Aý, dogan, sen näjür adam sen-eý? Jüjür diýip biziň bar-a nirämizde bir ýok. Obamyzda, köçede, obada, bütin etrapda ýog-ow jüjür at. Nämäň jüjür ol-eý? Goý-ow telefony indi, dogan. Meni ýykdyň-a indi. Men seni tapan eşitdim, aý, näsaňa diýilýär-eý? Garly, men seni jöwenek ederin, jöwenek. Goý! Jüjür! Jüjür dälmi? Goýaw! Bah, üçümi şol? Hawa. Dördünji derejesini hem görkezelimi şuň? Hany, dördünji derejesi. Häzir ýene ýaňky belgi aýlaýar. Aýla. Alýo. Alýo, ýaňy tiz kömege jaň etdim, Teke bazaryň ýanyna geliber, sizmi? Ýok, agam nemalaý? Meni sorap jaň eden baraý, bamaý? A sen kim? Men Jüjürlaý. Waý Jüjür! Janyň özüňe döneýin, gözüň başyňa döneýin. Şu niräk barmalam bolsa men özüm elteýin. Ýöne şo sorulýan ýerik baraweraý, gaýrat et, beýtme dogan men. Alýa? Kelditka alýa? La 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 la. Waý! Bir hili çep bapdan köpelýärmi? Alýa? Kellesini üýtgedäýdiň öýtýän. Bir zat-a boldy şoň-ow. Eý, çem gelen belgi aýylýan diýip ýaňky soňkuja sesi ýaman gaýnymyňka meňzeşlaý muň. Eý, gorkagy nähili adam-aý sen? Bir aýylýan belgiňe seredeňok, meň gaýnym-a, men agşam öýe barmaly, öýden nahar iýip ýatmaly, oturmaly-ow. Nähili adam-aý sen? Bulam-a gaýnym indi, o kellesini-mä üýtgetdiň-ow. Ine, bir gaharyň bäşinji derejesi. Häzir öýe baransyň altynjy derejede döreýä. Ýa hiç zat bolmaz, giň bol. Giň bol. Giň bolup bolýamaý. Giň bol. Giň bolup bolanok. Ýok, gel bäri. Bu gün mähriban enelerimiziň, gelin-gyzlarymyzyň baýramy. Hä. Baýramçylygy gutlaly. Hä. Mähriban zenanlar, Baýramyňyz gutly bolsun!